Yurdumyzyň ähli körpejeleriniň dosty asyrdaýda Aýaz baba bilen sany uly markaly gün aratnaşyga çykyp, täze arsatynyň aşyklarynyň ýakylyşyny hasa täsirli guramak barada pikir aşyp maslahatlaşdylar. Aýaz baba özüniň daglarda mesken tutýanyny, Türkmenistanyň daga tegine bolsa, gahrman arkadamynyň öňünden özlükli başlangyçlary esasyna gurulyp, arkadaly gahrman serdanymyň gatnaşmagyna açylan iň täze döwrewap, arkadaş egerniň bugün bütün dünýä ýan salýanyny aýtdy. Şoňa täze arsatynyň aşyklarynyň ýakaş dawrasyny arkadaş egerniň başlamak maksada laýyk hasaplandy. Täze bayramçylyk münasibetli işlenip taýýarlanan medeni maksatnama laýyklykda arkadaş egerniň köpetde şaý ýolunyň şäherine türkmen halk ertekleriniň gahrmany ak pamak we japbaklar Aýaz babadyr gar pamagy şatlyk şowkuly bilen garşyladylar. Şeýlelikde bayramçylygyň hormatyna gurulýan giň meşgule dawralara gahrman arkadamyň başlangyjy we ýygy tagalaty bilen binýat bolan täze şehirde badalga bermäge ýerşildi. Täze münasibetli geçirilýän medeni köpçülikleriň şäherleriň şatlyk şowkuny arkadaş egerniň çar günjüni gurşap aldy. Soňra bayramçylyk ýürüýüşine badalga berildi. Aýaz baba gar pamyk bilen paýtugyna atlanyp ýola düşdiler. Ak pamyk bilen japdaklar bolsa, arkadaş egerniň bayramçylyk lawatyna wesenen elektrobuslarda täze şäheriň nurany ýollaryna rowana bolurlar. Şeýlede bir ýürüýüşe ahalteke bedewlerine atlanan ýaşlaryň hem gatnaşýanyny bellemek ýakymdy. Üsüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyň ykdysady kuwatynyň aýdyň netijesi bolan arkadaş egerine täze bayramçylyk münasibetli gurulýan dawra ähli käsete eýe boldy. Şäher ilatynyň aýdatyna çaýgalaryň şatlyk şowkuny medeniýet we sungat usatlarynyň belent ruha wesenen joşgyny çykýşlary täze şäheriň bayramçylyk keşifiniň many mazmun taýdan baýlaşmaly şertlendirdi. Türkmen gudratyny dünýä äşkär eden we nutgalyk şäher derejesine eýe bolan arkadaş şäheri bugün bayramçylyk libasyna weslendi. Wong çar günjüne tutuş adamlar üçin ähmetli bolan täze ile garşylamak dawrasyna münasip derejede taýýarlyk görlenligini aňladýan şekilleri bayramçylyk bedeglerini görmek bolýar. Munyň özi kimmeler tarapyndan söýlep garşylanýan bayramyň guramaşylyk derejesine toplumdaýyn esasy şemelleşilýänini görkezýär. Gahrman arkadamynyň başlangyjyndan we ihlasyndan binýat bolan täze şäherde şanly bayramlary münasip garşylamak uğruna ähli zirur şertler öpüşün edildi. Bu osa gurulýan medeni köpçülikleriň şäherleriň ýokary derejede geçirmegini öpüşün edýär. Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan ajaýyp ahalteke bedewleriniň dören mekan hukmunda aqrar edilen gadymy kunjekde emeli gelen täze şäheriň ýol boşly binägärlik aýratynygy onuň bayramçylyk bedegleri eýlemoşar öwüşkünde aşaklary bir ýerde türkmen toýlaryna mahsus ýagdaýy emele getirýär. Bayramçylyk ýürüýüşi paýtagtymyza tarap ýola düşdi. Pekin paýhas ummany magtym bolup Praga ýyly milli sinenamamyň lu ýylyna gabat geldi. 2025-nji ýyl bolsa ýylan ýyly bolup durýar. Şunun bilen baglykda paýtagtymyň gödür kunjeginde ýerleşýän Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňündäki meýdançyda lu hemde ýylan şekilini janlandyran artistler halk ertekleriniň gahrmany akylly Ähmet hemde ýartygulak bilelikde Aýaz babadyr gar pamagy şatlyk şowkuny garşyladylar. Halk arasyna aqrar edilen düşünje laýyklykda ýylan Pekin paýhasyň nişan hasaplanýar. Şunun bilen barlykda täze ýylyň nişany ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalara wesenen Pekin paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynyň şany wakalarynyň dowamyna gurlar. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňündäki meýdançyda bayramçylyk münasibetli ýaýganlarylan dawranyň dowamyna Aýaz baba özüniň jadyly sözi bilen täze arsatynyň aşyklaryny ýakdy. Bu bolsa bir ýerde gurulýan medeni köpçülikleriň şäherleriň derejesiniň we ähmetiniň hasa belinde galmagyny şertlendirdi. Soňra täze arsatynyň aşyklarynyň ýakylmagyna başlanan bayramçylyk ýürüýüşe dowam edip, ýurdumyň baş şäheriniň Alham Feýliýakyna tarap ýola düşdi. Täze bayramçylygyna münasip ajaýyp keşifi giren feýliýatda ýaýganlarylan dawralar, ýa-da gazy pursatlary şatlykly wakalary weslendi. Munyň özi ak mermerli Aşgabatyň şahar kunjeginde bayramçylyk dawralarynyň giňgäri bilen başlanan alamatlanýar. Ýerde Aýaz babadyr gar pamagy türkmen halk ertekleriniň gahrmanlary şatlyk bilen garşylady. Oňa şadyan çaýgalaryň şatlyk şowkuny bilen goşulmaklary dawranyň şatlykly wakalara baý bolmagyny üpjün etdi. Owadan bedelen belent arçanyň töweregine taýýarlanan görkezmez kışlara tomaşa edip, bayramçylyk dawrasyna atnaşan çaýgajyklar bilen Aýaz baba arçanyň ışıklaryny ýakdy. Şu pursatlarda bayramçylyk şatlyk şowkuny hasa belende göterildi.
Täzir bayramçylarynyň gahrymanlary bir ýerde guralan çykyşlary üçin hoşallyk bildirip, soňky ýyllarda dünýäniň owadan we ýaşaýyş üçin amatly şertlary özüne jemleýän, şekerleriň hataryna orny berkidýän Aşgabatyň şaý ýollary bilen bayramçylyk ýürüýüşlerini dowam etdiler. Täziriň gahrymanlary ýol ugura paýtatymyň binägäli kesişi bilen bir betew saýlaşygy emele getiren Arkaç Tewda Dinjaş merkeziniň çägine geldiler. Binada yerleştirilen täzir arsadynyň ýalanmaşar öwüşgünni, onuň bedegi, dawra gatnaşlaryň kalplaryna ýakynmy duýgular oýardy. Bu ýerde Aýazba bilen Garpam mekerle başlandy. Paýtatymyzdaky Gurjak teatrnyň artistlarynyň çykyşlary merkeziniň täzir arsadynyň töweregine ýaýbanylan aýdym faýlaryny goşup, dawranyň derejesini belende götürdi. Täzir arsadynyň ýanyna çykyş edýän çaýgylaryň agdybelik bilen haýyş etmekleriniň netijesinde Aýazba özüniň jadaly sözi bilen täzir arsadynyň ışıklaryny ýakdy. Mektebe goşular bilen talip ýaşlaryň birlikde taýýarlanan çykyşlary bir ýerde guralan dawranyň saatlyk şowkuny belende götürdi. Munyň özi çaýgylaryň hemde ula adamlaryň durmuşyna ýa-da çykmajak täsiri pursatlary urly. Aýazba we ýetip gelýän täzir bayramyny gutlap, emmeleri paýtatymynyň gözel künjegine ýerleşýän ýurdumynyň baş arsasyny görmäge çağırdy. Toy kergeniň hataryna bayramçylyk ýürüýüşine atnaşylar ýol ugruna owadan binalar toplanmaryny hemde ajaýyp gözellikler tinap, älenmeden Dinjaş merkeziniň ýanynaky bayramçylyk lybasyna beslenen meýdançaga geldiler. Şol pursat bir ýerde şatlyk şowkunyň obady belende göterildi. Şeýle bilen bayramçylygyň esasy mihmanlary bagtyar çağalaryň şatlyk şowkuny beslenen aýdymlar bilen durly uwuşgynly meýdançaga geldiler. Bir ýerde Aýazbawany we Garpamy Günnogryň müşetine namasynyň gahrymanlaryny şekillendirýän lybasaky çağalar uly şatlyk şowkuny bilen garşyladylar. 2024-nji ýylyň we täze 2025-nji ýylyň nişanlary özleriniň ajaýyp goşgularyny gaşyň gahrymanlaryna bagşladylar. Soňra Belent başly ajaýyp arçanyň ýanyna dawraly pursatlary, paýtatymynyň teatr toparlarynyň çaýgylar we ýetginjekler köşküniň artistlarynyň, sungat mekdepleriniň okuwçylarynyň şeýle-de täze ile dörejilik sowgatlaryny taýýarlan belli estrada aýdymçylarynyň gatnaşmaklaryna bayramçylyk dawralaryna giň orun berildi. Bu pursatlar diňe bir çaýgalar üçin näleýsem guralan dawrat nişanlaryň ähleti üçin hem täsirli boldy. Aýazba we Garpamy ýurdumynyň ähli körpelerini we bayramçylyk dawralaryň nişanlaryň adamdan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamda we Arkadaly Gahrman Serdarymda Türkmenistanyň tutuş halkyna täze 2025-nji ýyl münasibetli tüý sürekden çykýan gutluklaryny aýtdylar we hemmelere bagat, jan saglyk, mehriban watanymyzyň awadançylygynyň we gülläp esmörüniň behbedine alyp barýan uly işlerine üstünlikler arzu etdiler. Olar çağılar hakynda edilýän ýadusyz tagallar ýurdumyzda körpe nesilleriň sağlaşyk ösüşine gönüktirilen mümkinçilikler üçin döwlet başçylarymyza we Gahrman Arkadamyda tüý sürekden alkyş aýtdylar. Soňra bugünkü wakanyň esasy pursaty gelip ýetdi. Bu ýere jemlenen çağılaryň istlegi boýunça Aýazba we çağılar bilen birlikde nurany sözlerini aýdyp, jadaly taýagyny arçanyň belent nokadyna tarap udadanyny baş arçanyň ışıklary ýakyldy. Munyň özi täze bayramçylaryň şatlykly pursatlaryna bagdalga beren möhüm wakany emele getirdi. Şadyan çağılar we dawratmyzlar arçanyň daşyndan uly şowkuny bilen aýlandylar. Baş arçanyň ışıklary bolsa göwün göteriji şekillerde öretdi. Şu pursatda ýurdumynyň ähli şäherleriniň we owularynyň merkezi meýdançylaryna oturdulan täzir arsalarnyň ışıklarynyň ýakylanyny şeýlelikde bu pursatlaryň ýatda gazy wakalary beslenenini bellemek gerek. Bugün hemme ýerde goşgular okulyp, aýdymlar aýdylyp, bagtyar çağalaryň şatlykly dawralaryna doldy. Ýurdumynyň baş aşaty häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary esasynda bedelip, onuň ışıklanýan ulgamy özüniň älemoşar öwüşgüni bilen dawratmyzlara şatlyk paýlaýar we bu künjüň gözelligine gözellik goşýar. Belent başy 2025 belgili 8 burçly ýylly bilen bedelen baş arşanyň beýikligi 44 metr deňdir. Täzir arşanyň ýanyna döredilen şekiller meýdançanyň erteklere çadymdaş görnüşi girmeň şartlanyrdy. Bir ýerde ýaýbanylan çykyşlar, çaýgalaryň şatlyk şowkunlary, sungut saatlaryň aýdym saatlaryna goşup, bayramçylyk nişanlarda ýakynly duýgular döretdi we olary beýik işler oklanyrdy. Medeniýet we sungut saatlary hemde dawrat nişanlar täze 2025-nji ýylyň Gahrman Arkadamynyň we Arkadaly Gahrman Serdarymynyň tagallarly bilen türkmen halky üçin bagty ýyllaryň bir ýerine öwrüljekdigine anam bildirdiler.
Bayramçylyk münasibetleri paýtagtymyzyň köpetdaň eterindäki täsin tebi kunjaklarynyň birine ýerleşýän Elem Medin din jaş merkeziniň öňündäki din meýdança dawarlaryň merkezine urly. Bu ýerde iň owadan belent arça oturdulyp, ertekler şekerjek emele geldi. Durly uşundan nur saçýan çıralar, aşyklanarjy bedeglerden emele gelen lawata we senen baş arçanyň töweregine müňlerçe ýaşlar we uly ýaşly adamlar ýygnandy. Bu ýerden çaýgalar üçin täsin başdan geçirmeleriň we açyşlaryň jadylaýjy güýji başlanýar. Bu ýerde Aýaz babanyň we onuň agtagy garpamagyň jadyly taýajyklary arkaly körpeleriň azaýyp ardylary, islegler amala aşýar. Ýurdumyzyň baş arşatynyň ýanyna ýaýwananan dawara çaýgylar toporlanyň meşhur estrada aýdymçylarynyň gatnaşmaklaryna uly konsert bilen goşdy. Onda ýanglanan joşguny aýdymlar türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň başyny başlan asyrly diýipleriniň netijesinde Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Ferdanownyň baş tutanlygyny gülle we ýan garaşsyz watamyda we elbetde öz geljegimiz baradaky ýakynly arzuwlarymyzy baglanşdyrýan hemmeler tarapyndan söýleýän täze ýyl bayramçylygyna başlandy.